Özüňize näme ministrdir öýdüň zoklay özüňize bir deport ettirdik de deport ettirdik. Deport ettirmek bir ofis iş yer däl o. Bu derece däl, bu kazzoluk bolýar o. Kazzoluk bolýar bu. Türkmenin gaçak menýaly gaçaklar kän ho. Planini Elif'i deport ettirdik de biz näme etdik de biz näme etdik biz zyklar. Derece däl o bu. Moda däl bu zatlar. Näme moda aýdaýynmy? Pul gazanjy edip şo gazancyny gözlerine sokup çıkarmak moda bu wagt. Eşek mine işleýän gazancyňam şeýdip gözüne maçyladyp sokýan ana şeýdi var alýan döwür bu wagt. Bu wagt aralyp uruşup birini satyp, men bir türkmenimi satyp Türkiýede galanymdan deport bolup Türkmenistana gelenim müňgese o. Meňe näme bolsa jezam öderin giderin. Gidesim gelse İnler vapşa gidesin böyle nokmay. Size ağzını olsa tayt o. Size doya yaşan iyiydim sikken. Doya yaşan o. Koyun günü mü? Ağrıl bilen ok. Diyordur burun aşağına türa. Barı özün ağrın al. Bile çörek yiyen sen. Bile de doğuz işen sen. Bile Türkeşen sen. Bor bir düşman şu alacak gibi alıp onu hücum ettim onu roket oturdum gazal. Men gazal yani çiğşe dal o. Bar git döverim özüne. Men kardeşim ya inne girge 10 tane masran öyle 10 tane masran öyle ondan ge purudan öyle bundan ge purudan öyle fek kasaptan yazanı her hil bolýar o. Her hil bolýar o şekiller girip. Koyun günümü koyun. Birinin çağasını gitgide bitirmeyene çalışman. Elinizden gelse peyda edin. Men kötenen atım haysiňiz var men tögürümde. Aydın. Biriniz ağayı kıyızır. Şunşörde çağalar var. Çağalarının mazarından mahrum etme niyetine girmen. Durun kıyızır diyeniniz var mı içinizde? Çıkın haysiňiz diyen olsanız. Bir hepmeňizem seyredip tomuş edip durdunuz. Tamam karşıma Elif'cim geçmiş olsun. Elif, gülüm ýagdaýyň. Planmy bamyň sünnet maňa sansykly salwan imodan maňa ýazan bolýar. Siz şolaň içinde men kim aýdaýynmy size? Iň soňky şu video. WhatsApp gruby düzüp 4-5 tane 10 kişi bolup meni ýykjak bolup grup açdyňyz ha. Men ýekejözüm o. Siz 10 kişi bolup WhatsApp grupdan grup açyp meni ýykyp opşy olup ýykjaňyz. Birine ýekeje bolup geliňizmi? Aydın. Men beýikligim şo taýda. Üýşüp ýygyna. Onuň näme moda bolupdyr? Şuna maýdaýyn. Evlilik cüzdany sumkasyna daşaýan adam значит ya anormallik ya bir formalite ya bir zatlyk bolýandyr. Meňin durmuşa çıkan zorolama zatlaman hakykatdan durmuşa çıkan gyýdar. Haysiňiz evlilik cüzdanyňyzy sumkaňyza daşaýaňyz o. Sumkasyny evlilik cüzdanyna daşaýan gyýz normal gyýd dälligi. Şoň evlilik dokumentine bir bokluk balygynyň alamaty bolýar. Onuň mysal üçin Türk era barýaňyzda dokumentiniz eliňizden alýaňyzda kaçak bir jorolaň bir sözüň ağasyny gyýdyňyz bolsa diňe satyp bastyryp uturup şeýdip tökme datyp tutturdup şeýdip ýörsiňiz. Derece däl o gyýlar. Türk era baran gyýlar. Bu zatlar derece däl, moda däl bu zatlar. Kütahya barýan nädip tutulum? Joram Türk era bardy bolýan. Şol dokumenton şu tutturdy. Tuzda barýan nädip tutulum? Bile işe gidýän gyýdym tutturdy ya garnaşym tutturdy. Geri gönderme merkezi. Opşman şu GGM'de oturan %94% ya jorasy satan ya kwartirasyna oğlanlar satan ya gyýlar satan diňe bir-biriňizi satyşyp şeýdişip oturýarsyňyz. GGM'de oturan gyýlar oğlanlar kim bar bolsa %94% satılıp barlan kimligi ýok diýip öýüne polisiýa. Bu zatlar türkmenler derece däl o. Derece däl şu zatlar, moda däl şu zatlar. Bugün onu satarsan yarın ertir sen satjak. Allah bir guluna sevap eder. Etmeň şu häsiýetleňizi. Türk era bardyňyzmy hojalaňyz ile boluň. Ne dip baranyň maňa önemli däl o. Men ýöne etjek bolsam düşmanmy etjek zatlam gatyken.
Etçek borsam etken ýöne düşmannyňam yeri wa, adaby wa, usuly wa, çağatı wa, bir çağan geljek bilen oýnajak gel. Ike gutmudy ýer taýdaňam etçek gel. Etçek gelin men şu düşmançy maňa joraňyzlygy merekkel, düşmançylygyny da merekkel. Hiç sadyňyz derken oýunçy uturlany bilseňizde. Ha o deport bolup uratdyrdyňyz. Injelňizmi? Doýa ýaşaň ýöne size aýtjak sadymma. Çağalamyň mazaryndan mahrum etme niýetiňiz bolsa Allah'dan diri çağaňyza mahrum bolmaňyzy dileýän başga hiç zat diýemok size. Men ýöne gitme niýetimde de ýok. Siz ýaşaň oňşa taýda o. Duruşuna vatandaşyňdan sığınmak ýaşaň. Maňa patyňyz bir köpük. Ýöne öz bar mene uratyň gibi ýöne innikilä jana inniki satyljak gaýlara bir kömegim bolsun diýenler. Zoralaňyz satmaň o bir saçakda duýdy işdiňiz. Şol adamyň duýdyny ýediňiz, ýüzi görüşdiňiz. Etme dünýä bolmasy bu bir ýerden tapmasaňyz bir ýerden tap. Ondan mara özüňiz video çekýäňizde fake hesaplaňyzam kommentariýa ýazýaňyz özüňiz dalba ýokmu nämesiz? Meni görýäňiz şu wagt fake hesapdan hemmeňizem şey dip dursaňyz özüňiz. Baryňyzam görýäňiz. Normal saýfaňyzdan meni engellän bolşup. Baryňyzam engellän bolýaňyzda fake hesaplardan ýazylyp püzül ýylyp bersiňiz. Önem bırak koýuny hiç oturdyňyz. Ondan nämetçi engellep aç normal saýfaňda açaçan görsene. Açaçan gör. Niýe gizlenip, bokulup, şeýdik görüp, bödüp görüp, beýle görüp. Nämetçi on gönümel gel. Gönümelen keýin iki gözünden başga aýby ýok. Gel gönümel. O öýdüň fake hesaplaryndan bir seretdim öňümden çykdylar. Bir seretdim on öz fake hesabynyň özüne ýörümlep men aýtjana ay Medine ablamyň dalba ýoklugyny näme? Dalba ýok o köpüňizden. Hudaý wa dalba ýok. Vay sen güýçli kadynsyň. Sen näme kadynsyň, nämesin saňa sen iftira atanlar näme. Sen ýok atsyp mert aýalsyň. Sırttan kardeşin düşmanını oğucunda men Elif'i paket ettirdim diydirmek derece del. Derece del. Men sabrımı tüketmem. Men bacımın öyünü, men düşmanım Elif'i paket ettirdik diye. Nereden gücalyabil? Bacımdan gücalya. Başka men näme diýin? Men düşmanım, men bacımın oğucuğunu Elif'i deport ettirdik diýilýän sözden soň men o düşmanymdan gaty görmeýäne. Men ençe düşmanım 7 ýardan etken düşmançylygyndan gaty görüň. Men begennim aýtam. Düşmanıma mert ekenlidim. Onu aşak düşen bacım düşünsün.